Salam mehriban adamlar. Yurdumuzdaki we dünyadaki täzelikler bilen tanıştyrýan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Hepdäniň täzelikleriniň şu sanyna Türkmenistanyň welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň prezidenti Italiýa hem de Koreýa Respublikasynyň Türkmenistana täze bellänen ilçilerini kabul etdi. Türkmen halkynyň milli lideriniň gatnaşmagyna Mary welaýatyny galkynç gaz känini özleşdirmegiň 4-nji tapgyrynyň düýbi tutuldy we beýlek habarlar. Türkmen halkynyň milli lideri Awstriýa Respublikasyna taparynyň çäklerini Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarynyň orunbasary Hanym Rabab Fatima, Birleşen Milletler Guramasynyň senagat ötüşi boýunça Guramasynyň baş direktory Gerd Müller, Atom energiýasy boýunça halkara agentliginiň baş direktory Rafael Grossi bilen ýurt ähmiýetli möhüm duşuşyklar geçirdi. Duşuşyklaryň dowamyna ähli parahatçylygyň, durnuklylygyň howpsuzlygy üpçün etmek, durnukly ötüş maksatlaryna ýetmek boýunça wezipeler bilen aýrylmaz bağlanşyklydygy bellenildi. Şunun bilen baglykda Türkmen halkynyň milli lideri Birleşen Milletler Guramasynyň we oň ýürüteleşdirilen düzümleri Türkmenistanyň geljekde özara bähwiti hyzmatdaşlygy giňeltmäge taýýardygyny tasdiklady. Duşuşyklaryň barşyna ykdysady, saglyk goraýyş, ähli ekologiýa meselelerine hem aýratyn üns çekildi. Awstriýa taparynyň çäklerini Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurban Berdimuhammedow, Awstriýa Respublikasynyň federal prezidenti Alexander van der Bellen bilen duşdy. Duşukda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň şu sapary syýasy, ykdysady we meden insanperwer ugurlarda iki taraplaryň gatnaşyklary işçileşdirmäge güýçli itergi berjek möhüm ädim hökmüne garaýanlygyny aýtdy. Duşuň barşyna Türkmen halkynyň milli lideri Awstriýa Respublikasynyň prezidentini öz üçin amatly wagtda Aşgabatda sapar bilen gelmäge çağırdy. Şeýle hem Türkmen halkynyň milli lideri Awstriýa Respublikasyna saparynyň dowamyna energetika we howa boýunça halkara Wiener forumuna gatnaşdy. Forumyň gün tertibine ýaşyl ykdysadyata geçmek mümkinçilikleri, häzirki biýasiýasy şertlerde energetika howpsuzlygy bilen baglanşykly meseleler girdildi. Forumda Türkmen halkynyň milli lideri çykyş edip ekologiýa howpsuzlygy, howanyň üýtgeme we beýlek ähli meseleler boýunça möhüm başlangyçlary öňe sürdi. 13-nji aprelde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary Taňryguly Atahalyň hemde welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdun owa hojalyk toplumyna hemde welaýatlaryna alınıp barlayan işler bilen baglanşykly meselelere garaldy. Welaýatlaryň häkimleri dowam edýän mewsümleýin owa hojalyk işleri barada hasawatlar berdiler. Türkmenistanyň prezidenti hasawatlar diňläp, häzirki wagtda dowam edýän mewsümleýin owa hojalyk işlerine ýene däwir gezek ünsü çekdi. Hemde welaýatlaryň gowaça ekişiniň bellenilen möhletini geçirilmegini, buğdaya we ýazlyk ekinlere iýdek etmek işleriniň agrotehnikanyň kadalaryna laýyklykda alınıp barylmagynyň möhümdigini belledi. 15-nji aprelde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Italiýa hem de Koreýa Respublikalarynyň Türkmenistana täze bellenen adatdan daşar we dowal ygtyýarly ilçileri Martin Brucke hem de Lee von Jeni kabul etdi. Olar döwlet başçylygyna degişlilikde ynanç hatlaryny gowşurdylar. Türkmenistanyň prezidenti ilçileri bu ýokary diplomatik wezipe bellemekleri bilen gutlady hemde ýurtlaryň arasyna gatnaşyklary mundan beýlekde ösdürmäge gönüktirilen işlerini uly üstünlükleri arzu etdi. Duşuşyklaryň dowamyna taraplar sowda, ykdysady, ulug logistika, meden insanperwer ugurlar boýunça durmuşa geçirilýän işleriň geljekki ösüşi barada pikir alşyldy. Duşuşyň ahyryna diplomatlar ýurtlaryň arasynaky dostlukly gatnaşyklary mundan beýlekde pugtalandyrmak üçin tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny anandyrdylar. 15-nji aprelde Xitay Halk Respublikasynyň Pekin Xitay Lukmançylyk Uniwersitetining rektory Tan Chizhouň ýolbaşçylygyna wekilçilikli toparyň Gurban Berdimuhammedow adyna howanarlygy mätäş çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň Arkadaş şäherine ýerleşýän ştab kwartirasyny gaznanyň bejeriş işleri boýunça vitse-prezidenti Oguljahan Atabayew bilen duşuşyk boldy. Duşuşykda degişli ugurlar boýunça iki taraplaryň hyzmatdaşlygy işçileşdirmegiň
şüphelerini ara alıp maslahatlaşıldı. Duşuktan sonra Xitay Halk Respublikasynyň Pekin Xitay Lukmançylyk Üniversitediň rektory Tan Chizhishung ýol başçylygyna wekilçilikli topar Gurbanyguly Berdimuhammedow adynyň çağalar tagaldyş dikeldiş merkezine bardylar we oň işi bilen tanışdylar. Şeýle hem Xitayly myhmanlar Arkadaş şeheriniň Görogly adynyň döwlet atçylyk sirkini çağalaryň dayanç hereket ediş synalaryny bejermekde ähmiýetli bolan ipoterapiýanyň aýratynlyklary bilen tanışdylar hemde galkynyş milli at üstündäki oýunlar toparynyň çykyşlaryny tomaşa etdiler. 16 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'in tapşyrygy boýunça ýurda sapar bilen gelen Xitaýyň Kommunistik Partiýasynyň Merkezi Komitetining Siýasy Bürosynyň Hemişelik Komitetining agzasy Xitay Halk Respublikasynyň Döwlet Geňeşiniň premieriniň birinji ornwasary Din Suwesiýany kabul etdi. Duşugyň dowamyna bellenilşi ýaly iki ýurduň arasynda gatnaşyklar giň ugurlary, şol sany ykdysadyýet, medeniýet, ilim bilim ulgamlaryny öz içine alýa. Ýangıç energetika toplumy iki taraplaryň hyzmatdaşlykda ileri tutulýan ugur bolup durýar. Türkmenistanyň prezidenti häzirki wagtda iki taraplaryň gatnaşyklarda Türkmen-Xitay hökümdary komitetiniň ähmiýetini belledi hemde oň nowatdaky mejlisiniň üstünlükli geçmegini arzu etdi. 16 aprelde Aşgabatda hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Xitay hökümdary komitetiniň 7-nji mejlisi geçirildi. Plenar mejlisde sowda ykdysady hyzmatdaşlyk meselelerini aýratyn üns berildi. Xitay köp ýyllaryň dowamyny Türkmenistanyň iň ýerdaşar sowda hyzmatdaşlarynyň biri bolup gelýär. Şunuň bilen baglykda taraplar harit dolanşygyny diversifikasiýalaşdyrmak, eksport ugurly haritlarynyň görnüşlerini giňeltmek, iki ýurduň işe uýurlarynyň arasynda gatnaşyklar üçin amatly şertler döretmek mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdylar. Energetika ulgamy iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugur hökmüni görkezildi. Ara alyp maslahatlaşmalaryň dowamyna hyzmatdaşlygyň bir näçe beýlek ugurlaryna da degip geçildi. Mejlisiň netijeleri boýunça gazanylan ilalaşyklar berkitmäge, hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmäge, täze tergi berjek resmi namalar toplumyny gol çekildi. 16 aprelde Aşgabatda Türkmenistan Xitay Halk Respublikasy gaz puwdagyna strategik hyzmatdaşlygyň 20 ýyla atly halkara ilmi amal maslahat geçirildi. Ýokary derejeli plenar mejlisiň esasy mowzugy strategik energetika hyzmatdaşlygy, maýa goýumlary we gaz puwdagyny ösdürmekdäki täze maksatlar bilen bagly meseleleri öz içine aldy. Maslahatyň maksatnamasy iki sany mowzuklaryň seçäni öz içine aldy. Birinji seçe Türkmenistanyň ileri tutulýan gaz satlamalaryny, maýa goýum mümkinçiliklerini we eksport düzümini ösdürmäge bagyşlandy. İkinji seçe hunärmenler taýýarlamak we iki ýurduň arasyndaky ilim bilim hyzmatdaşlygyny ösdürmek meselelerini gönükdirildi. Çäräniň dowamyna Türkmen Gaz Döwlet Konserni bilen CNPC Amuderiya Petroleum Company Ltd kompaniýasynyň arasynda galkynyş känini özleşdirmegiň 4-nji tapgyryny özleşdirmek baradaky şertnama gol çekildi. 17 aprelde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyguly Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna Mary welaýatyna ýerleşýän galkynyş gaz känini özleşdirmegiň 4-nji tapgyrynyň düýbi tutuldy. Çäre Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'in ýörüýte wekili hökmünde ýurda gelen Xitay Halk Respublikasynyň Döwlet Geňeşiniň premieriniň birinji ornwasary Din Suwesiýan hem gatnaşdy. 4-nji tapgyryň düýbini tutmak dawarasy ýylla gaz çykarlyşynyň 10 milliard kub metr artdyrmak boýunça guruluşyk işlerini resmi taýdan başlananlygyny aňladýar. Bu taslama Xitaýyň CNPC kompaniýasy bilen bilelikde amala aşyrylýar. 14-16 aprel Aşgabatda Türkmen Travel 2026 adly halkara syýahatçylyk sergisi we maslahaty geçirildi. Bu forum oňa gatnaşjylar Türkmenistanyň syýahatçylyk mümkinçilikleri bilen giňden tanışdyryp, özara bähwitli hyzmatdaşlygy ösdürmekde möhüm ädim boldy. Forum täze syýahatçylyk ugurlaryny we hyzmatlaryny görkezmek, halkara hyzmatdaşlyk mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşmak hemde puwdagyň häzirki zaman gazananlaryny tanışdyrmak üçin amatly meýdança bolup hyzmat etdi. 15 aprel Murat Garriýew adynyň Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitetine Xitay Halk Respublikasynyň Pekin Xitay Lukmançylyk Üniversitetiniň rektory Tan Chizhishung ýol başçylygyna wekiliýetiň ýurduň saglyk goraýyş ulgamyna degişli düzümleriň ýol başçylary bilen duşuşy boldy. Onda iki ýurduň arasynda saglyk goraýyş ulgamyna ýola goýulan gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy hemde hyzmatdaşlygy mundan beýlekde ösdürmegiň ugurlary ara alyp maslahatlaşyldy. Şeýle hem Murat Garriýew adynyň Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk
Üniversiteti bilen Pekin'in Xitay Luqmançylygy Üniversitetiniň arasynda Türkmen Xitay adaty däl Xitay Luqmançylygy merkezini döretmek barada özara düşünüşmek hakyna ehtnama gol çekmek dawarasy boldy. Duşukdan sonra Murat Garriýewadyň Türkmenistanyň Döwlet Luqmançylyk Üniversitetinde adaty däl luqmançylyk otagynyň açylyş dawarasy boldy. Oň dowamyny tanşyjy şu Murat Garriýewadyň Türkmenistanyň Döwlet Luqmançylyk Üniversitetiniň hormatly professory adyda qyldy. 16 aprel Xitay Halk Respublikasynyň Döwlet Geňeşiniň premieriniň birinji ornwatary Din Suwesiýanyň gatnaşmagyna wekiliýetiň hemde Türkmen tarapyndan degişli ýolbaşçylaryň gatnaşmagyna Ýagşygelli Qaqaýewadyň Halkara Neft we Gaz Üniversitetiniň Luban Ustahanasynyň açylyş dawarasy boldy. Ýokary okuw mektebiniň çäklerini Luban Ustahanasynyň açylmagy degişli ugurlar boýunça ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamak üçin uly ähmiýetli okuw önümçilik merkezine öwürler. Ustahanada gazylyp alynýan peýdaly magdanlaryň biologiýasy we gözlegi, maglumat ugurlary hemde tehnologiýalary, bakalavr taýýarlyk ugurlary boýunça neft, gaz we beýleki puwdoklaryň dolanýyş edaralar üçin ýokary derejeli ýaş hünärmenler taýýarlanýar. 17 aprel Xitay Halk Respublikasynyň Pekin Xitay Luqmançylyk Üniversitetiniň rektory Tanşyjy Şuň ýolbaşçylygyna wekilçilikli toporyň agzalary Aşgabatyň halkara sagaldyş dikeldiş merkezine barıp gördüler. Bu ýerde ýurduň saglyk goraýyş ulgamynyň ýeten derejesi we bu ugurda ýoly goýulan gatnaşyklaryň netijeleri barada gurrun berildi. Şeýle-de mehmanlar merkeziň enjamlaşdyrlyşy hemde bu ýerde döredilen ýokary derejeli mümkinçilikler bilen tanışdylar. Mehmanlar merkeziň bejeriş otaglary, barlyk hanalar bilen tanışlygyň dowamyny ornaşdyrylan enjamlaryň hiline we bu ýerde ýoly goýulan luqmançylyk hyzmatdaşlyklaryň derejesini ýokary baha berdiler. Dünýä täzelikleri Artkurial Fransuz auksion öý 21 maýda Eiffel diňiniň öz bolşly basgançagynyň bir bölegini satyp çykarar. Gurrun binanyň 2-nji derejesine çykarlayan aýlaw görnüşli basgançagynyň bölegi barada barýa. Ony Fransuz inженери Gustave Eiffel tatlamalaşdyrypdyr. 1983-nji ýylda gurnamany liftler oturtmak üçin aýrypdyrlar. Basgançak 24 bölege bölüp, 4-si muzeýlere gowşurylypdyr. 20-si auksionlarda satylypdyr. Ady gizlin galdyrılan Fransuz telekeçisiniň alan bir bölegi ýene satyp çykarylýar. Beýikligi 2,7 metr, 14 derejeden ibarat bolan bölegiň bahasy 120 000-dan 150 000 euro aralygyna bolar diýilip çaklanýar. 2016-njy ýylda hem basgançagyň beýleki bir bölegi 523 000 euro satylypdyr. Bu rekord narhydyr. Wengriýanyň premier ministri Viktor Orban özüniň ýolbaşçylyk edýän Faydys Wenger Raýat Bileşigi partiýasynyň 10 aprelde bolan ýurdun parlament saýlawlaryny ýeňlendigini boýun aldy. Budapeştde geçen ýygnanşykda tarapdarlarynyň öňüne çykyş eden Orban öz garşydaşy TISA partiýasynyň lideri Peter Madyary ýeňişi bilen gutlady. Ýagny sesleriň 72%-den 44 götermesi eljerlerini TISA partiýasynyň parlamentde orunlarynyň 138-sini, Faydysyň 54-sini alanlygy ma'lum. Inni Orban öz hökümetiniň agzalarynyň köpsi ýaly parlamentiň deputaty bolup galar. Wengriýanyň täze premier ministri maýyň başynda boljak parlamentiň täze çağırylşynyň birinji ýygnagyna saýlanar. Ol Peter Madyar bolar. Sport täzelikleri Türkmenistanyň ýygynnysy Yerevan şäherine geçirilen sambo boýunça dünýä kubogyny 7 medal gazandy. 2 gün dowam eden ýarşyň netijeleri boýunça Türkmen toporunyň hasabyna 1 altyn, 4 kümüş we 2 bürünç medal bar. Türkmenistanyň ýygynnysyna ýeketäk altyn medal söwüş sambo boýunça 64 kg çenli agram derejesinde ýeňiji bolan Sanjarbek Awazberdiýew getirdi. Yerewanlyk dünýä kubo 2026-njy ýyly Halkara Sambo Federasiýasynyň tenenamasyna ilkinji resmi ýarş boldy. Bu bäsleşigiň netijeleri türgenleriň dünýä reytinginde hasaba alınýar. Jemi ýarşa 22 ýurtdan tahminan 570 türgen gatnaşdy. Türkmenistanly türgen Döwletçan Ýagşymuradow Belfastda geçirilen PFL ýarşyna Fransiýaly Tyson Pedrany ýeňmegi başardy. Döwletçan Ýagşymuradow mundan ozalky tutuluşyny 2025-nji ýylyň oktyabr aýyny PFL Road to Dubai bäsleşigine geçiripdi we onu Amerikaly Corey Anderson'dan eminleriň bir agzdan gelen karary bilen asgyn gelipdi. Türkmenistanly pelwanyň hasabyna 26 ýeňiş, 8 ýeňiliş we 1 deňmedenglik bar. Pedro üçin bolsa bu tutuluşyk 2024-nji ýylyň mart aýyndan bäri ilkinji duşuk boldy. Ol şonu UFC Fight Night
238 bätleşigini Braziliyalı Eitor Petrina'dan eminlerin birağızdan gelen kararı esasyny utulupdy. Fransiyalı Turgonun hasabyny 10 yeňiş we 6 yeňiş bar. Mehriban adamlar, size ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şulardan ibarat. Ähli täzelikler bilen bolsa Türkmen Portal web saytymyzdan dollugyna tanyşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarma, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.